Ýedilenji jelese Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetleriniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Sünnethaý Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Sünnetler iki forum. Pygamberimiziň umumy öz ýaşaýşynda din diýip, diýanat diýip, ybadat diýip öwreden zatlary iki form. Bir toparlaryna näme diýerler? Sünnetaý muakkede ýa sunene huda diýilýär. Sunene huda diýilýär, sünneti muakkede diýilýär. O bir sünnetler bar, sünnetaý zawaid, ýagny artykmaç sünnetler diýip aýtsak, türkmençe dilde aýtjak bolsak. Suneni Hudaň özi iki form sünnet. Nagada sünnetler bar, muakkede, der hukmy wajyp, hetmin etmeli. Nagada sünnetler bar, sünnetligi sabyt, käde-käde bir daraň direňde terk etjek bolsaň edamaly. Atly terk etmeklik olar dogry däl. Sünnetaý zawaid bar, olary etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Biz onda üç bölek sünnet boldy. Sünneti muakkede boldy, atly sünnetde boldy, sünneti zawaid boldy. Sünneti muakkede der hukmy wajyp. Hiç wagtda terk etmek dogry däl, meger bir uzur derekli. Hamana biri näme? Namaz jamaata gelmeklik. Sünneti muakkede. Der hukmy wajyp. Hiç wagtda jamaatdan galmak dogry däl. Meger haýsy bir şerigat boýunça uzur tapylsa. Emma atly sünnetleriň biri näme? Ki muakkede-de däl, zawaid-de däl. Hamana eliň üç tarap ýuwmaklyk. Agzyň üç tarap çaýkamaklyk sünnetler. Dähretde-de burnuň üç tarap çaýkamaklyk. Indi bir daraň-direň ýa howlukmaçlyk ýa bir howa sowuk ýa hulasa birden ýaltanýaň, aýda ýylda bir gün bir tarap ýuwýaň eliňi. Eliň bir tarap ýuwýaň, agzyň bir çaýkaýaň, burnuň bir çaýkaýaň, ýüzüň bir ýuwýaň. Ýa agzyňy iki çaýkaýaň, eliňi iki ýuwýaň, burnuňy iki çaýkaýaň, iki kesik gitýäň-da. Käde-käde şunýalak edeniň aýby ýok. Emma adat etseň, günäkärçilik. Sünneti muakkede hetmin etmeli, terk etmekligiň asla ejazy ýok. Sünnetaý atdyny, umumy, terk etmeklige ejazy ýok. Bäzden şonýalak wagtlarda etseň edamaly, belki mustahap sünnetler bar, olary Etseň sogap, etmeseň-de günäkärçiligi ýok diýýär. Ozam ýöne bir zat bar, etseň sogap, etmeseň günäkärçilik ýok diýlende, olary ýeňil tutmaly däl. Çünki ol öz jaýynda zawaid sünnetler, mustahap sünnetler öz jaýynda bizi farzdan-da kärräk Hudaý tarap ýakynlatýar. Şol farza çäräň ýok, sen baýat okymaly. Sünneti muakkeden hem baýat etmeli. Emma sünneti zawaid bar, etseň sogap, etmeseň günäsi ýok diýip biarzyş tutmaly däl. Şo bilen Hudaý tarap beter ýakyn diýen. Şony näme diýip? Öz boýnuňda goýupdyr, sen höwes tutup etýärsiň-da. Mysal ursak hamana sen şu wagt bäş däne ogluň bar. Onsoň bäş ogluň bäşisine-de bar ahim buýrup dursuň. Her haýsyňa bir däne maşyn ýuwup diýseň. Bäş däne maşynyň bolsa, maşyn ýuwuň diýip dursaň. Onsoň şoň biri näme etýär? Maşyn-a bir ýuwýar. Motor-da ýuwýar. Haýýatda jarow çekýär. Olar aýdan zady ýok. Etse sen hoş-da ýöne. Emma sen şoňa aýdanyny etmese narahat bolýarsyň, aýdanyňy etmese. Emma etmediň aýtsa nä, etse näce bolýaň? Aýtmadyň etse-de başla. Aýtmadyň etse näce hoş bolýarsyň? Äý şu suratynda mustahap sünnetde-de Hudaý Taala et diýip aýdan zady ýok şerigat boýunça. Hetmin etmeli diýen zady ýok. Ýöne etseň beter Hudaý Taala ýakynlaýar. Oňşa daýy mustahaplary-da başardygyňa görä gaýym durmaklyk gerek. Oňşa suratynda ýagny derkul sünneti muakkede, sünnetaý atdy, sünnetaý zawaid hemmesiniň ybadat ýöne. Hiç bir gaýsy Sogapsyz däl ýöne hemmesi näme? Ybadat hesap bolýar. Hudaý Tagala şolar bilen takarrub hasyl edýär we Hudaý Tagala ýakynlyk hasyl edýär. Bu gije dersimiz pygamberiň sünnetlerinden wasiýet etmeklik. Biziň ölüm hemmejigimiziň başynda bar. Onsoň wasiýet etmeklik pygamberimiz tabşyrypdyr. Awaýyl yslamda wasiýet etmeklik farzmyşdyk. Sonra miras orta gelýär. Her kimiň tämiri orta gelýär. Sonra wasiyet etmek mustahap bolýar. Bu da mustahabatyň biri. O zaman wasiýeti ne form etmeli? Malyň üçden birinden etmeli. Malyň üçden birini wasiýet edýär. Prezident hamana biriniň bar ahim 300 million pul bar bolsa, galdan özünden galdyrjak mal şoň 100 million etmeklige ijaza bar. Üçden birini wasiýet etmeli. Kärräk wasiýet edip Dogan, dogan başda dogan diýen. Oglan şo idetip bermeklik hakynda Pygamberimiziň haman aýdan gürrüňini aýdyp bereýin. Bir hadysda gelipdir, Pygamber alayhissalam aýdýar, Haýsy bir musulman eke wasiýet etmeklige bir zady bar bolsa diýýär. Bir wasiýet edesi gelýär özi. Ondan mesjide, ýetime, garyba, ýola wasiýet edesi gelýär. Onda iki gije şoňa geçmesin, meger ki, wasiýet şoň ýanyna ýazgyly bolsun diýýär. Köpçüjigini aşagynda goýmalydyr diýýär. Wasiýet edesiň gelýär, malyňdan hamana barly adam özi. Ogluň şonda horde. Özünden yzyndan bir sadaka jariýe akdyryp goýasy gelýär. Şu malynyň üçden birini wasiýet etmeklige şerigat ijaza berdi. Hazreti Abdurrahman ibn Awf razyýallahu anhu sahabalaryň içinde beter baýyň biri. Bitirken Allah Taala ony harç edipdir. Berdigim çäde beter köpelýär diýýär bu da. Onam şoň meň öz bilşimden ýekeje bir gyzy bar. Onam ýa Resulullah diýýär, malymyň ýarsyny wasiýet etjek diýipdir. Onda ýok, bolmar diýipdir. Ondan üçden ikisini etjek diýipdir. Pygamber Hudaýdan bolmar diýipdir. Onda üçden biri, üçden biri wasiýet bolsa kesir, üçden biri de käzat diýipdir. We aýdypdyr şony Pygamber aleyhisselam, Kesen oglan-uşagyňy yzyňda garyp, hor goýup gideniňden, oglan-uşak baranda bolup goýup gideniň gowudyr diýipdir. Şunda bilýäňmi, garaz, öz kyýamatyňy gaýgy edip, o kyýamatyňy gaýgy etseň, sen oglan-uşagyny-da sen kyýamatyňdan olary hor etmeli diýýän gürrüň dogry däl. Hazreti Ebu Hureyre radiyallahu anh rowaýat edýär, Pygamber sallallahu aýtdy diýýär, haýsy bir erkek zenan iki 60 ýyl Allah Taala 60 ýyl Allah Taala bendigini edipdir diýýär. 60 ýyllap Hudaý pygamber diýip gezip ýördi. Ýöne öljek wagtlarynda şeýle bir wasiýet etýärler diýýär ki, öz oglan-uşagyna zerer berýär diýipdir-de. Ýani üçden birden kän etýär. Oglan-uşagyna zerer berýär. Pygamber sallallahu diýipdir, Allah Taala şolara cehennemi wajyp etdi. Şimdi bilem aýtýarlar. Zulum edip da. Malym bar, ygtyýarym bar. Ýok beýle däl. Malyň bar, ygtyýaryň ýok. Nagt ygtyýaryň bar. Şol mukdar ki şerigat saňa ijaza beripdir. Men malym bar, ýarsyny wasiýet etjek. Ýok, ijazaň ýok diýip. Pes onda haýsy bir erkek zenan eken, pygamberiň aýdan kemine görä, 60 ýyllap Allahdan ybadatyny edip gezipdir. Haja gidipdirler. Bäş-on tana gaýym bolupdyrlar, hejabyna gaýym bolupdyrlar, halalyna saýgapdyrlar. Emma wasiýet etme bolanda, şo wasiýet derekli oglan guşagyna zulum etýär. Şolara Pygamber Hudaý näme diýen eken? Jähennem Hudaý şolara wajyp etdi. O waý bahal ol bir ene-ataň halyna, göwünini wasiýet bir şerigat boýunça ejaza bar zatda zulum edip dur. Waý bahal ol ene-ataň halyna ki oglan şony deň görmeýär. Bir oglan şony öwräk sürýär, birine kärräk berýär, birine berenak. Birine kärräk muhabbet etýär, o birine muhabbet edenak, birine kärräk barýar, o birine kärräk baranak. Deň tutanakda arada näme bolýar? Kine kuduret dörýär adam. Adam diňe kine kuduret ata bilen ogluň arasynda galmaýar. Ýa ene bilen gyzyň arasynda galmaýar. Soram ondan önüp ösýärler barda. O-da kakasyndan narza, o-da ejesinden narza, o-da dogandan narza, o-da daýysyndan narza. Ho, gidiber otam. Yzyndan bir bir topar akyp duran günä goýýarlar. Oglan şoňa desseň görmeli-dä. Indi biri hamana körpe kärek zähmet çekipdir. Biri goly ýukarak oňa kärek berýäň. Biri baýrak oňa Hudaý razy etmeli şulary. Görüň şuňa Oglan uşak şuňsy nä razy etmeklik gerek ýa. Pygamber şuny tabşyrypdyr gata. Soram şu ýa wasiýet edip oglan uşagyň hakynda zulm etýä. Pygamberimiz cehennem şolara wajyp diýen hakynda Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu aýeti Kur'an okydy diýýär. Min ba'di wasiýeti yusi biha aw deýnin gaýra mudar wasiýeten min Allah wallahu alimun halim. Hudaý Teala wasiýeti tabşyrypdyr özi. Ýöne gaýry mudar diýipdir. Zerer bermeli diýipdir. Oglan uşaňa wasiýet edip zerer bermekde hakyň ýok diýip. Odam birde ölenden soňramda şimdi ölmäkä wasiýet edilýär-de. Oglan uşaňa wasiýet ýokdur. Bir ýadynda bolsun men oglan uşaňa wasiýet etýän. Ýok, oglan uşaňa wasiýet ýok ahy. Wasiýet ýaňky wereselerden başga edilýär-de. Sen ogluň şoň sämi bellije özi şerigat belli edipdir bilýäňmi? Ogluň şoňa bir zat berjek bolsaň näme hebe diýilýär-de. Berýärsiň-de külle. O bermeklikde-de bar ahym ony dost dogruja bermeklik gerek. Hamana ferezen hamana men şu öýde otyryn, meň öýüm. Men ogluň birine şu ogul şuleý saňa men berýän diýsem. Ýöne berýän diýen bilen bolmaýar. Şu paty-putulary aňyrlary dahy çykarmaly. Ogul bar öý täbil al, seňki boldy han. Ona ogul zatlar salaýmy, ýa bolmasa sen ejazyt salmaly. Şonda berdigiň bolýar. Ýer bolsa, ýer beripdir-de, bir zatjyk ekmeli, bir mantaşyk salmaly, bir gapdalda bir zatjyk etmeli. Şonda şoňky bolýar. Ýöne berdim bolýar, şundan ýaňy habardar boluň, bolýarmy bir wagtda. Soňram erteki gün doganlaň saňa ene-ataň zulum etmejek bir zat beripdir-de, ertir ogluň şo doganlaň uruşjak bolsa urşup başlar. Şondan habardar bolmaly. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.